Resulullah aleyhissalatu vesselam'a giyeceğin içine biri gelipdir. Gafsın kakıp, ya Resulallah, ağaçlıktan zıdamanın sen gafiyine geldim ya Resulallah deyip biri geliyor. Resulullah aleyhisselam, enelerimizin birini çağır akadan aytiye öýde näme? Ola edipdir, ya Resulallah, öýde fakat suwa, sudan başga zat yok dipdir. Resulullah aleyhisselam'ın öz içerisinde fakat suwa, ya Resulallah, sudan başga zat yok dipdir. Resulullah aleyhisselam bir näçdäni sahabalarını çağırıpdır. Gelip duran men mihmanım, şunu kim içerisine ekitjek dipdir. Ensar sahabalan biri aýdypdyr, ya Resulallah, sen mihmanın başımın täjederin, men ekiderin ya Resulallah diýäkadan içerisine ekitýä. Ýanky Resulullah aleyhisselam'a gelen mihmanı. Içerisine bariýe zenanasyna aýtýa, Resulullah'ın mihmanı aleyhissalatu vesselam içerik getirdim. Näme bolsa hytmat etşiňe diýe. Zenanasy aýdypdyr, Resulullah'ın mihmanı gözümüziň nury, Resulullah'ın mihmanı başymyzyň täji. Öýde zat ýok diýipdir zenanasy. Ey mihman ekidip barýa öýüne. Öz öýünde de hiç zat ýok da. Zenanasy aýdypdyr, öýde zat ýok, Resulullah'ın mihmanı başymyzyň täji diýipdir. Emme fakat şu çağalardan sinim goýan zadymma? Çağalaň bir zady bolar, özümüz de bir zadymyz bolar diýipdir. Sen şo nämeň bab bolsa şonu teýýarla, garanky giyjäň içinde getir ýanky mihmanyň öwünde goý. Çyrany barda bejerjek ýaletde çyrany söndür, tä iýilýänçe ışığı yakma dipdir. Menne kaptalından iýýän ýaly bolakadan güýmeneýin yalandan alyberdiýakadan elin tabagy wurýanmışdyk. Zenanasy çyrany söndürakadan yalandan ýakjak bolup, hay näetdiň ay çyrany? Hay bolmanyny da şuň özdiýakadan tä iýýänçe ışığı yakmandyrypdyr zenanasy. Bu adam da kaptalyna hay alýan dämi? Alha diýip yalandan elin tabagy wurakadan agyzy bilen bir zat çegineýän ýaly özüni iýýän kökedip yanka adam Resulullah'ın mihmanı doyurupdur. Garanky giyjäň içinde eden iş, emme Allah'a garankılık yok. Hiç kime bildirmeyen ışığı söndürüp, çırağını söndürüp, çırağını öçürüp eden işini, emme Allah'a garankılık yok. Ol Allah garanky giyjäň içinde, kara daşyň üstünde, kara garynçygyny görýän Allah. Garanky giyjäň içinde, kara daşyň üstünde, karaja garynçygan aýaklarynyň sesini eşitýän Allah. Allah'a garankılık boljakmy? Bu adam erti bolýar, Resulullah aleyhissalamy erti namazda sataşýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. İmam Buhariň rawayaty. Ey subhanallah, bi erhile walaqadan bir iş edipdirle, Hudaý Taala täçjüp etipdir. İmam Buhariň rawayatynda Resulullah aleyhissalam aýdypdyr, erti dangdan baranna, Zahikallahu al-leyle ew acibe min fa'alikuma. Rawahul İmam Buhari rahimahullah. Zahikallahu al-leyle, Hudaý Taala öten akşam sizin eden işinizi aňalyp Hudaý Taala hoş bolup güllü dipdir Resulullah aleyhissalam. Öten akşam sizin eden işinizi özüňi de gerek bolupdyka ol biçären doýuraýly, on gaýgysyna, on gussasyna bolluňyz, şu eden işiniz size Hudaý Taalaň ýanyna bagat uly bolly. Siz erhileýin eden işine Hudaý Taala täçjüp edip Allah hoş bolakadan güllü dipdir. Ey mundan aňyrda näme bolakon zat gerek? Adam ýeriň ýüzünde bir garyp gasary, adam şaýat gözleýe, hiç kimiň habary ýokdur. Defede Allah hoş bolýar. Hudaý Taala razy bolýar. Hudaý Taala sizin eden işinize hoş bolup, Hudaý Taala täçjüp edip Allah razy bolup güllü dipdi Resulullah aleyhissalam. Hazreti Sadi aleyhirrahman näme ber ahwali ankes bebayet gerist. Ber ahwali ankes bebayet gerist. Ki dakhleş bowad niko ihsaneş nist diye Hazreti Sadi aleyhirrahman. Ol adamın halyna ağlamaly. Kim adam? Ay bir himsaýasy gol ýoka bolup ýör, mahallesinde gol ýoka bolup ýör. Ay öz oglanlar bar diýip, oglanlar da innanak bir biçäreli ba. Şolar bir hoş edakadan Allah'ını hoş edip başarjak, emme bir defede ýadyna düşmeýe, ýadyna düşse de bir tafawut bolýar. Ay şol adam illen tutup başarjak adamlar ba, emme illen tutmaýa, berahwali ankes bebayet gerist.
Ay şol adama ağlamaly dipdir. Allah'ın razı etmek forsatle gelipdi. Bir biçaren gafsyna barsa Allah'ın razı etýe. Wagan bir gol ýuka bolup ýaşap ýa. Allah'ın razı etip başarýa. Emma bir tafawut bolýar ki dahlaş bu we niko ihsanaş nis diýezeti. Ay bir deramedi gawqum diýen gyzyl bolupdy, emma bir nefere hayır ýetirmeýär.